Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24 awgustda Ukrainanyň garaşsyzlyk güni münasibetli Prezident Vladimir Zelenskiy berk jan saglyk bagtyarlyk Ukrain halkyna bolsa durnukluluk we rowaşlyk ardy etdi. Ma'lum bolşýar Russiýanyň 24 fevralda Ukraina esassız goşuny girizmeginden bäri Ukrainada gazaply uruş dowam edýär. Medpuat habarlarynyň ma'lum bolşyna görä Amerika Aziýa ýurtlarynyň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ukraina garaşsyzlyk gutluglaryny berdi. Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew 20 awgustda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen telefonda gürleşip Özbek-Rus gatnaşyklaryny maslahat etdi. Putin 23 awgustda Täjik kardeşi bilen hem telefonda gürleşdi. Postsovet Amerika Aziýa ýurtlarynyň Gazak we Gyrgyz prezidentleri Ukraina gutlugy bermedi. Ýöne Türkmen prezidentiniň Ukrain halkyna beren gutlugyny uruş we parahatçylyk agdalmady. Türkmenistanyň media giňişligine Ukrainadaky uruş agdalmaýar. Dünýä türkmenleriniň bu sany Ukrainada dowam edýän esassy Rus agresiýasy babatda Türkmen giňişligine udagy çeken dymyşlygy öwrenmäge inanýar. Gepleşýümizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Hally gatnaşdy. Hudaýberdi Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24 awgustda Ukrainanyň garaşsyzlyk güni münasibetli Ukrain prezidenti Vladimir Zelenskiy gutlug hatyny berdi. Ma'lum bolşýaly Russiýa 6 ay bäri Ukraina esasy hüjüm edýär. Ukrainada ýowuz uruş dowam edýär. 9000-dan gowrak Ukraina askeri uruşda wepat bolupdyr. Milyonlarça Ukrainaly öz ýaşaýan ýerlerinden göçmäge mejbur boldy. Ukrainada galan asudy ýylat Rus agresiýasyna nezir çekýär. Şeýle ýowuzlygyň fonuny Türkmen prezidenti Ukrain kardeşine beren gutlug hatyna uruş we parahatçylyk sözlerini agdamady. Siz şu ýagdaýa türkmen giňişligini ýyzyrlaýan synçy ýazyjy hökmüne nähili baha berýäňiz? Elbetde munyň özü gowy ýagdaý däl. Türkmenistanyň prezidentiniň Ukrainanyň garaşsyzlyk güni bilen baglanyşykly beren gutlugyny Ukrain halkyna, şeýle hem Ukrainanyň prezidentine parahatçylyk baradaky arzulary aýtmazlygy, şoň bilen birlikde uruşyň ýok bolmagy, uruşyň dep bolmagy baradaky arzulary aýtmazlygy gaty bärden gaýdýar. Parahatçylyk baradaky arzu her bir adamyň, onu da ýurda prezident bolýan bir lideriň hökmany aýtmaly sözi. Şoň bilen birlikde ol uruşa da garşy durmaly. Uruş hiç wagtda hiç bir adamzada, hiç bir halka gowuluk getirmändi. Şonu bir millete ýolbaşy bolýan adamyň açyk aýtmagy gerekdi. Şeýle manydaky gow gutluga garaşdyk, ýöne ol garaşanmyz çykmady. Gutlug hatyna diňe durnukluluk we rowaşlyk arzu edýän ýaly sözler agdalýar. Şol sözler bilen çäklenilýär. Türkmenistan Ukrainada barýan uruş babatda öz pozisiýasyny asla ma'lum etmedi. Mart aýyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna 141 ýurt Rus agresiýasyny ýazgyrdy. Türkmenistan bu ses berişlige gatnaşmady. Halkara jemgyýetçiligi uruşa garşy ýyllygyna öz pozisiýasyny beýan edýär. Hususan Gunwatar hökümetleri Rus agresiýasyny ýazgyrýar. Ukraina goldaw bermegiň ugurlaryny gözleýär. Ýöne bir Gunwatar hökümetlerde äleýsem käbir Amerika Aziýa ýurtlaryna hem ýylat arasyna uruşa garşy pikirler beýan edilýär. Ýöne türkmen giňişligine uruş babatda jemgyýetçilik pikiri döre vermeýär diýen ýaly ne sosial mediýanyň türkmen segmentinde, ne döwlet medeniýetine, ne de hökümetçi neşirlerde uruş tas agdalmaýar diýen ýaly. Şu ýagdaýa nähili düşünmeli? Geleňsizlikmi, biperwaýlykmy Hudaýberdagy ýa-da türkmen rejiminiň öz ýylatynyň jemgyýetçilik pikirini gödäwçilikde saklamak tynançyklarynyň netijesiniň aýdyň misalymy? Şu soňky diýen pikiriň belli bir derejede dogry, sebäbi milletiň aň düşünjesini, milletiň garaýşyny bir galypda saklamak, onuň isleýän wadyny aýtmazlyk Türkmenistanyň rejiminiň iň bir möhüm alyp barýan ugurlarynyň biri, gaty bir ýowuz ugur. Şoň bilen birlikde käbir siýasatçylaryň Türkmenistan bir taraplyk siýasatyny ýöredýär diýmek mümkin. Türkmenistanyň resmiýetleri de Birleşen Milletler Guramasyna ses berişiklerde öz bir taraplygyny bahan edip ses berilişine gatnaşman durýar. Ýöne aslynda bir taraplygyň özü näme? Bir taraplygyň özü parahat ýaşamak, durnukly bolmak, hiç bir uruşa goşulmazlyk, hiç bir halkyň garşysyna uruş alyp barmazlyk. Hut parahatçylyk meselesi
bir taraplygyň iň esasy özüni bolmaly. Şoň üçin Türkmenistan hökümany ýagdaýda parakatçylygyň tarapynda bolup ses vermeli. Gynansa Türkmenistan muny başaranok. Meniň pikirimçe bu ýagdaýyň özü Russiýanyň resmiýeleriniň gorkudan emele gelýän ýagdaý. Russiýanyň resmiýleri Türkmenistana öz täsirini ýetirýär. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň resmiýleri Russiýanyň ýollaşylaryndan gorkýarlar. Serdar Berdimuhammedow prezidentlige saýlanan badyna ony Moskwa çagyryp onuň döşünden koordinan asdylar. Bu diýildigi näme? Diýmek sen Moskwa garaşly bolmaly. Ýeri gelen aýtsak, kut şolar ýaly ordeni Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewa da bermek isläpdiler. Ýöne Tokaýew bir akylly söz aýtdy. Men prezidentlik wezipesini oturan döwrümde hiç bir ýurtdan hiç hili orden ýa-da medal aljak däldi. Gazagystanyň Russiýanyň Ukrainada alyp barýan agresiýasyna garşylyk pikirler belli bir derejede mälim edilýär we değişli platformalarda beýan edilýär. Ýaňam belläp geçdi Türkmenistanyň hökümet öz pozisiýasyny beýan etmeýär diýeli. Munyň aňyrtyna siziň belli işiňiz ýaly siyasi bähbit, siyasi gorku var diýeli. Bir taraplyk siýasat var diýeli. Ýöne türkmen intelligensiýa wekilleriniň öňe çykmaýyşyna, iň bolmanda ýazyjylaryň, şahylaryň, jurnalistlaryň, synçylaryň, sunuwa diýişgärleriň ýa-da blogerleriň iň bolmanda öňe çykyp, iň bolmanda uruşa garşy umumy pikir garaýyş beýan etmediligine nähili düşünmeli. Mundan öňki soraw gaýtalanýan ýaly işleýän daýbyrdagy ýöne şu sorawyň jogaby dinleýijilerimiz üçin gyzykly bolar diýip pikir etdim. Hakykatdan bir ören mühim mesele sebäbi türkmen intelligensiýasynyň, ýazyjylaryň, şahyrlaryň, sunuwa diýişgärleriniň uruşa garşy çykmazlygy, iň bolmanda bir umumy öz pikirini aýt bilmezligi ol şol adamlaryň ýurda bakna bolup durmagyndan gelip çykýar. Ýagny ol adamlaryň iýjek çöregi, rysgaly döwletiň eline, döwlet bir zat berse olar ýýerler, eger bermese olar şol rysgaldan kesilýärler. Şonuň üçin olar döwlete seredip dururlar. Döwlet siýasaty nähili bolsa, hut şoňa görä olar gürleýärler. Bilşimiz ýaly Russiýada, Ukrainada Moskwanyň agylygynaky öňkü Sowet bileşigine girýärdi. Şu nokta nazardan seredilen meselem Russiýanyň goňşusy postsovet Gazagystanyna Rus çöldürüşi bilen bagly aladalar bar. Türkmenistan hem Sowet Soýuzyna girýärdi. 1991-nji ýylda garaşsyzlyk aldy. Türkmenistan döwleti Kremliň Ukrainanyň territorial bütünligine hormat goýmazlygyny nähili garşylamaly? Ukrainanyň territorial bütünligine hormat goýmaýan syýasy we harby güýç beýleki postsovet ýurtlarynyň territorial bütünligine garaşsyzlygyna we özüňi tüýarlylygyna nä derejede hormat goýup biler? Eger sen beýleki bir ýurdun territorial bütünligine hormat goýmasaň, onu olaram senin territorial bütünligine hormat goýmaýarlar. Rus resmiýetleri şol sanyny prezident Putiniň özü Gazagystanyň döwletliginiň ýokdugyny, onuň ýasama döwlet bolanlygyny aýtdy. Şondan soňra Russiýanyň Gorunlyk Sowetiniň başlygynyň ornwasary Dmitri Medvedew, Russiýanyň öňkü prezidenti bolan adam bir näçe ýurtda şol sanyny Gruziýada, Gazagystanda öňkü döwürde döwletligiň bolmanlygyny aýtdy. Diňe şol ýerlere Ruslar baran ýagdaýynda, Ruslar häkimiýeti, döwleti dolandyryş işlerini öz eline alan ýagdaýynda tertip düzgünleriň boljakdygyny Medvedew öz kontakt diýen hasabyny aýtdy. Ine hut şolar ýaly görüşmiz ýaly Moskwa ol döwletleriň Gazagystanyň, Gürjistanyň, Moldowanyň ýa-da Ukrainanyň territorial bütünligine hormat goýanok. Bir ören howply ýagdaý. Elbetde Türkmenistanyň häzir çenli ady tutulanok, ýöne gerek bolsa Türkmenistanyň adyny tuturlar. Sebäbi egerde biz bir neme ýygy çekilsek, meselem 14-nji ýylyň ýagdaýlaryna çekilsek, kaçanna Krymyň Russiýa anneksiýa edilen döwürlerini göz öňüne tutsak, ol döwürde Türkmenistan agdalypdy. Ýöne edil şuň günü Türkmenistan agdalanok, ýöne munyň özü Türkmenistana degilmejekdigini ýa-da Türkmenistanyň territorial bütünligi arada nämedir bir zat aýdylmajakdygyny kepil geçmeýär. Bu kontakty barada aýdylan Medvedew soň öz çykyşyna bu kontakty hasabynyň döwlenligini bahanalady. Sentýabrda Türkmenistan garaşsyzlyk bayramyny belleýär. Beýleki postsovet ýurtlary hem awgust, sentýabr, belki oktýabr aýlaryna ýylyna garaşsyzlyk bayramlaryny bellerler. Ukraina 24-nji awgustda Rus raketalarynyň astyna garaşsyzlyk bayramyny belledi. Şu zatlaryň ählisi siziň pikiriňizçe postsovet ýurtlaryny, şol sany Türkmenistany Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasyna garşy has dogumly pozisiýa mälim etmäge itermeli dälmi?
hökman itermeli. Bu yerde bir mühim ýagdaý bar. SSR'in yıkılanına ýam 30 ýyl boldy. Şol SSR'in dargamagy, garaşsyz döwletleriň emele gelmegi bir dünýä jemgyýetçiligine ulu geljege gapy açdy. Şoň bilen birlikde türkmen halkyna da şeýle. Türkmen halky häzir her näme diýilse de, her niçik agyr diýilse de, SSR'däki ýagdaýyndan gowy. Türkmenistan nähile bolsa bir garaşsyz döwlet, olu daşary ýurtlar bilen öz gatnaşygyny ýola goýup bilýär. Eýsem şol SSR döwrüniň siýasaty kime gerek? Kremlin häzirki öňe sürýän siýasaty şol. Öňkü SSR diklemek hem Moskwanyň agalygyny öňkü respublikalaryň ählisine ýangadan ýola goýmak. Eýsem kim şu garaşsyzlykdan ýüze gurup biler? Kim şu garaşsyzlyga şek ýetirip biler? Iň soň sorum Hudaýerda Türkmenistan Russiýa bilen syýasy, ykdysady we medeni gurulurda, beýlik gurulurda strategik hyzmat töşekmini hoş niýetli gatnaşyklara saklaýanyny gaýtalýar. Serdar Berdimuhammedow özüniň ilkinji daşary ýurt saparyny siziň belläp geçişiňiz ýaly Moskwa amal aşyrdy. Gyýsy wagtyň içinde Putin Hadar Sammiti bahanasy bilen Aşgabatda sapar etdi. Serdar Berdimuhammedow bilen duşuşdy, Gurbanly Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Ýöne Türkmen hökümeti Russiýa bilen strategik hyzmat töşekmini ençe mil bäri hoş niýetli gatnaşsa da Türkmen halky onsuz da meýän bir näçe ýyl bäri ykdysady kynçylykları başdan geçirýär diýjek bolýanym. Energiýa serişlerine baý Türkmenistanyň Russiýa bilen ykdysady we sewda gatnaşyklary ýokary bolsa da, bolmasa da Türkmen halky durmuş ykdysady kynçylykları başdan geçirýär. Şol bir wagtda Türkmenistany adam hukuklary, esasy azatlyklary, söz medeniýet azatlygy gysylýar, raýat azatlygy gysylýar. Ýöne şonu da Türkmenistanyň Ukraina bawatak pozisiýasyna siziň pikiriňizçe Kreml täsir edýärmi? Siz sözüňiziň başynda bellidiňiz. Elbetde gurrunsyz Kreml täsir edýär. Onsoňam hoş niýetli gatnaşyklar diýilýär. Bu ýerde men hiç bir hoş niýetli gatnaşyk göremok. Sowetler döwründe de şeýledi. Biz aýdym aýdýardyk. Moskwa, Gyzyl Moskwa diýip Rus dogonum gel diýen ýaly aýdymlar bardy. Ruslaryň şanyna aýdym aýdýardyk. Ýöne nähili gatnaşyk bolu, nähili hoş niýetli gatnaşyk. Onu aýdyp biljek adam ýok. Moskwa Türkmenistanyň liderlerini belleýärdi. Moskwa Türkmenistanyň liderlerini işden boşadýardy, hem pensiýa uradýardy. Şoň bilen birlikde Moskwa Türkmenistanyň tebigi gadyny alyp merkeze uradýardy. Türkmenler bolsa ýakmaga odun tapan okdular. Ýagny Özbek şahyrynyň aýdyşy ýaly öz gadyny merkeze iýerip özüm tedek ýakmaly bolýardy. Ine ýagdaý şeýle. Häzirki döwürde meselem Putin golayda gelip gitti. Şol ýerde sammit boldy. Şol hoş niýetli gatnaşyklar barada aýdylýar. Ýöne, meselem Hadar deňiziniň durumu barada häzir çenlik hiç bir mesele ýok. Şol meseleni diňe İran bilen Russiýa, ýagny Kreml öz ellerinde saklaýarlar. Ol ýerdäki dören dawaly meseleler çözülenok. Ondan ol nähili hoş niýetli gatnaşyk bolýar. Men hiç hili bir hoş niýetli diýer ýaly bir näme beripdir, näme edipdir. Bir ol ýerde şu ýöne owadan sözden başga hiç hili gatnaşyk ýok. Ondan Türkmenistanyň ykdysadyety barada aýtdyň. Öňkü döwürde Türkmenistan garaşsyzlygynyň ýanlaryna öz gazyny Orsiýete satýardy. Soňra Moskwa şol gazdan ýüze gurdy. Bir näçe gepleşikler boldy. Şonu Russiýanyň gaz birleşiginiň başlygy Rem Ýahirov diýip bir adam bardy. Ol golayda ýok boldy. Ol belli siýasatçydy. Şonuň bir aýdan sözi bar. Egerde biz Türkmenistanyň gazyny satyn almasak, onu Türkmen halky çäge iýmelimi diýdi. Şolar ýaly kemsitdi. Ol gaz petiklenini ýene häzir açdylar soňky ýyllarda. Ýöne gaty ar çäkdi alýarlar. Ar gaty bir ar. Şoň bilen birlikde Türkmenistany öz gazyny beýleki ýurtlara satmaga da ýol beren oklar. Hadar deňizi ýapyk. Hadar deňizinden Türkmenistan peýdalanyp bilen ok. Hadar deňizinden dünýä çykyp bilen ok. Sebäbi ol ýerde Türkmenistanyň entekler hukugy ýok. Ondan ol nähili hoş niýetli gatnaşyk bolýar. Gynansam, häzirki garaşsyz Türkmenistanyň alyp barýan siýasaty Moskwa görä. Olar gönüden gönü Moskwa seredýärler. Moskwa şu meseleni halaýar diýip düşünseler, onu edýärler. Egerde Moskwa şunu halamaz diýip düşünseler, onu şol meseleni goýup bolsun edýärler. Şol meseleniň golaýyna baranoklar. Entekler Türkmenistan garaşly siýasy babatda öz alyp barýan siýasatyny ýöretmek babatda köp meselelerde Moskwa garaşly bolup durýar. Bu ören gynançly ýagdaý.
Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.